Türkmenistan'ın vilayet merkezlerinde 18. madde belirlenilen konstitusiya we döwlet baýdagynyň gününde döwlet telewizionyasynda görkezmek üçin öňünden ýasama bayramçylyk tomoşalary video düşürilýär. Adatça bolsa ýaly bu çäherleri büdjet işgärleri, talipler dagy mejburi çekilýär. 16-njy maýda Lewawyň dolandyryş merkezi Türkmenabatdaky tas ähli döwlet idaralarynyň işgärlerini beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugruna ýerleşýän Başbaýdak meýdançasyna ýygnanmaly etdiler. Munyň üçin büdjetçiler iş ýerlerinden ençeme sagat ir, ýagny 14:00-da goýberdiler. Diýip Lewapdaky habarçymyz gurrun berdi. Telewizioniýa ýazgy etmek üçin çäre sagat 18:00-da başlandy we oňa müňe golay adam toplandy. Getirilen adamlaryň ählisi meýdança sygmady. Şol sebäpli olaryň 200-den gowragyny beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugruna ýerleşdirdiler. Iş ýerlerine adamlaryň ýazgy üçin geýmeli libaslar hem kesgitlerini, ýagny zinanlara gyzyl renkli milli köýneklerdi. Erkeklere bolsa gara penjekde we ak köýnekde bolmak tapşyryldy. Diýip habarçymyz nyktady we şäheriň merkezi köçesiniň ençeme sagatlap petikli saklanandygyny hem sözüne goşdy. Bu hili mejburi çäherler Mary vilayatynyň merkezi şäherinde hem geçirildi. Yüzlerçe büdjet işgärine, taliplere Mary şäheriniň Molunepet köçesiniň ugrunda ýerleşýän Milli Kitaphananyň öňünde toplanmak tapşyryldy. Ýene 2 günden geçiriljek bayram üçin ýazgy başlananda adamlara şowhuny çapak çarptyrdylar. Köp adamny bu ýagdaý kinaýaly gülkü döretdi. Mejburi eltilen adamlar biz halis goýun bolduk, nira kowsalar şol ugry bilen bolýar, hamala çär üçin yaradylan ýaly diýip zerinýärler. Getirilen adamlar suw iýmitilen üpçün edilmedi. Ähli çykdyjlary öýleri çekmeli boldy. Diýip Mardaky habarçymyz gurrun berdi. Ol Lewapda kim bolsa ýaly mejbur getirilen adamlardan kesitinen libasda bolmak talap edilendigini, köplerin eýýäm çäre isklerini iş ýerlerinde saklaýandyklaryny hem sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri we sewitlerin häkimlikleri uly bayramçylyklaryň öňünden düşürilýän ýasama tomoşalar, muňa mejburi çekilýän raýatlar barada maglumat bermeýärler. Muňa derek bayramçylyk dabaralaryny uly guramaçylykda geçirmegi tapşyrýarlar.